Gahrıman diýip watan düzelden adam barmy? O Yok, gahrıman haýsam düzelenden bolsa son gahryman bolýar men bilşim. gahrıman sözem indi men inglizjesini ýanky hero. Dogrumy? Ha. Bu söz hakyky manyda ýanky kişilere dakylanda ol elbetde her kili hero bolup biler. Mysal üçin Aýdaly haýsam bolsa bir sahnanyň gahrymany, ol eýen fiziki bir kişi däl-de. Ýöne fizik kişilere ulananda diňe ölümden soň ulanylýan bir söz diýip bilýärler. Yani gahryman olmak için ölmeli. Näme için ölmeli? Özüň üçin däl, başga birileri üçin ölen ýagdaýynda sen gahryman diýip soň ölenden soň aýdylýan ýa-da dakylýan. Men gahrymançylyga şoň ýalyk düşünýän. Soňam ýene bir gahryman bar. Her bir çağanyň kakasy belli bir ýaşaça gahrymanydyr. Yani çağan düşünjesindäki gahryman kakasydyr. Hemme zada edip bilýär, hemme zada güýji ýetýär, çağa belli bir ýaşaça